Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçıları. Bugun gözel paytaxtymyz Aşgabat şäherinde yerleşen Sewda Fener Edarasynda halkara ulama we üftaşlar geçirgenler özara baglanşyk we ösüş 2024 adly halkara fergisi we maslahaty geçirilýär. Biz hem bu ferge Atavatan Media Topar bolup gatnaşmana geldik. Ulaştırma, lojistik koridorların sürdürülebilirliği ve güçlendirilmesi anlamında Aşgabat'ta, Türkmenistan'da düzenlenen konferansa katıldım sağlamak için geldik. Türkmen kardeşlerimizle beraber orta koridoru nasıl güçlendireceğimizi paylaşacağız. Bu anlamda her türlü işbirliğini de Türkmenistan'la açığız. Hep beraber daha ileriye götüreceğiz lojistiği. Mehriban tomoshaçylarymyz bugun Kiçäre Döwrwap Ulaw Merkezi özüniň pavilyonu bilen gatnaşýar. Gelin şu ýerde Döwrwap Ulaw Merkeziniň esaslandyrjysy bilen söhbetleşip bolalım. Salam. Добрый день. Благодарю вас за то, что посетили наш павильон. Я директор компании Döwrwap Ulaw Merkezi Арыкова Мяхритович Мамедовна. Скоро нам будет 10 лет, и мы всех поздравляем с праздником, с открытием такого международного масштаба форумом, выставкой. Хотим всем пожелать успешного открытия, успешно познакомиться со всеми партнерами. Здесь на сегодняшний день здесь очень много гостей со всех стран, со всех континентов. Döwrwap Ulaw Merkezi работает уже давно, и мы готовы к любой работе 24/7. Наши работники всех гостей принимают, всех партнеров, со всеми партнерами. Вот если вы спуститесь вниз, там есть карта, и это лозунги нашей компании. То есть мы готовы к контракту, заключению контракта, мы готовы работать с вами. Наш любимый партнер, наша позиция, самое главное, честность, прозрачность, уважение, открытый подход в работе. В принципе, у нас на сегодняшний день есть в основном партнеры Казахстан, Узбекистан, Туркмения, Таджикистан. Сейчас открыли новое окно в Европу. Да? Уже 2 года работаем с Европой, с Германией делаем поставки оборудования. С Азербайджана завозим сахар-сырец в Узбекистан. В месяц у нас поставка около 10 000 тонн сахара-сырца. Также возим генеральные грузы, такие как пшеница, мука. В принципе, у нас есть собственный подвижной арендованный состав, который мы возим нефтепродукты, также битум, битумовозы. Именно туркменским экспортом занимаемся битума. В Узбекистан, в Казахстан. И, в принципе, готовы к работе с каждым клиентом. Благодарю вас за то, что вы посетили наш павильон. Хочу вам пожелать удачи. Здравствуйте, меня зовут Мехрибан Анаева, я представляю компанию Shift Global. Наша компания предлагает полный спектр услуг по мультимодальным перевозкам, объединяя преимущества различных видов транспорта. От автомобильных до контейнеров, морских перевозок. Мы позитивно настроена компания, представляющая услуги в области экспедированных грузов, портового, таможенного обслуживания, контейнерных перевозок, тяжеловесных грузов и консалтинга в области логистики. Почему нужно именно выбирать нас? Мы растем и развиваемся вместе с вами. Mehriban tomoshaçylarymyz bugun ferge Eşretli Fiyahat Hojalyk Jemgyýeti özüniň pavilyonu bilen ferge gatnaşmana gelipdir. Gelin şu ýerde Eşretli Fiyahat Hojalyk Jemgyýetiniň direktori Fehra Amanowa bilen söhbetleşip bolalım. Men Fehra Amanowa, Eşretli Fiyahat Hojalyk Jemgyýetiniň direktori. Hemmemiziň bilişimi diýaly şuň ýurdumyzda ýene-de uly bir tergileriň biri açyldy. Ulaw ustaşyr geçirgeleri özara ara baglanşyk we ötüş 2024 adly halkara tergi we maslahat açyldy. Bu maslahata dünýäniň 60-dan gowrak döwletinden 600 oly daşary ýurtly mehmanlar gatnaşýar. Görşüňiz ýaly tergimiz hem gaty
uli yurtumuzdaki ulu ulgamında işleyen, ulu ulgamında zahmet çeken yerli ve daşır yurtlu kärhanalarımız öz divarlıkları bilen çıkış etýärler görüşüňiz ýaly berdi. Howa ulgamy, demir ýol ulgamy, awto ulgamy, awtoýollary öz kärhanamız bar adaýdymyzda biziň kärhanamız siýahatçylyk kärhanasy yurdumyzyň daşır yurtdan gelýän siýahatçylara yurdumyzyň içindäki siýahatçylara, jahan keşdelere yurdumyzyň ähli gözel künjeklerini tanıtmakda, gözel künjekler bilen tanıştırmakda işler alyp barýar. Galy bersede biz alyp barýan siýahatçylyk işimizden daşary Türkmenistan'daki Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň ýytyarly agenti bolup çykyş etmek bilen ilatymyzy aviapetekler bilen üçin etmek bilen meşgullanýar.